Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşiginiň täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň şu sanyny Günorta Koreýada türkmen sunugy dişgärleriniň dörejülük konserti geçirildi. Şahar Zeynanyň tagtda bolmagynyň 70 ýyllygy belenilýär. 103 ýaşly Zeynanyň rekordy. 31 may Temmäke garşy bütün dünýä görüş güni ýaly habarlary ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Günorta Koreýada türkmen sunugy dişgärleriniň dörejülük konserti geçirildi. Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň şany 30 ýyllygy. Şeýleken bütün dünýä welosiped güni münasibetli. Seul şäheriniň merkezine ýerleşen Banpo Hangang teýlegini meşhur türkmen sunugy dişgärleriniň ýerine ýetirmegini milli aýdymlarynyň video şekilleri görkezildi. Dörejülük konserti özüne çekici türkmen aýdymlary iki dostlukly ýurdun Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň halklarynyň medeni ansambl gatnaşyklaryna ýatdan çykmajak agşam bolup, Türkmenistanyň halk we atgazanan artistleriniň ýerine ýetirmegine naragagy, türkmen alabaýy, söýýändi, kalbym şeýda, maýy gödül, aramda düşmesin, saz eyle we kuşdöpdi diýen aýdymlar bayramçylyk dawrasyny bezedi. Olaryň çykyşlaryny dinleýijiler şowkunda el çarpyşmalary bilen garşyladylar. Şahzenanyň tagtda bolmagynyň 70 ýyllygy belenilýär. Beýik Britaniýanyň şahzenany Elizabeta II tagtda bolmagynyň 70 ýyllygyny giňden bellemek üçin London şäheriniň köçeleri, baýdaklar we şahzenanyň suratlary bilen bezeldi. Bu bayramçylyk münasibetli Angliýa bilen bir hatarda bir neçe ýurtda durly bayramçylyk çäreler geçirilir. 1952 ýylda tagta geçen şahzenany Elizabeta üçin 2-5 ýuny aralygynda durly dawralar guralar. Penşenbe günden başlap ingliz raýatlary üçin dyn jalş başlaýar. Olar 4 gün boýunça guraljak dawralara gatnaşmagy mümkinçilik alýarlar. 4 gün dowam edýän dawralaryň çäklerini 2 iýuny Beýik Britaniýada harby ýürüş guralar. Bu ýürüşe 1400-den gowrak esker, 400 sunugy dişgäri we 200 atly esker gatnaşar. 103 ýaşly Zeynanyň rekordy. 103 ýaşyndaky Ruth Larsen Guinness'ň rekordlar kitabyna adyny ýazardy. Şweýçarly Zeynan paraşutdan bökmek boýunça rekordyň eýesi bolup, ol bu gorda iň garry adam hökümine belenildi. Ruth Larsen 90 ýaşynda asman geňişligi bilen gyzaklanyp başlady. Ol howa şaharyna uçup gördi. 2019 ýylda ol 101 ýaşyny paraşutdan böküpdi. Şol döwürde onuň bu synanşygy dünýä rekordy bolmany. Ruth Larsen'dan bir neçe ay ozal Amerikaly Catherine Hodges 103 ýaşyny paraşutly böküp rekordy goýupdy. Ruth Larsen tezeden synanşyp 103 ýaşyny rekordy tezelemegi başardy. Ol bu synanşygy Şweýçarýanyň Mutaly şäherine amal aşyrdy. 30 may Temmäke garşy bütün dünýä görüş güni. Temmäke garşy bütün dünýä görüş güni her ýylyň 30 maýyna giňden bellenip geçilýär. Bu ýylky bayramçylyk köpçüligi temmäkeni ulanmagyň howplary. Bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň temmäke epidemiýasyna garşy görüşmek üçin edýän işleri barada bir neçe çäreler gurulýar. Bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň baş direktori Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus her ýyl temmäke zararly adynyň 8 million adam aradan çykýar. Sagdyn öýkün, sagdyn ýaşaýyş üçin zerur. Bugün hemde her gün temmäke ýok diýmek bilen siz öz öýkünüňizi, öz dostlaryňyzy we maşgalaňyzy gorap bilersiňiz diýip belleýär. Ýurdumyzda temmäke garşy görüş çäreler izgiderli geçirilýär. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli temmäkeden azat ýurda öwürmek üçin netijeli çäreler durmuşa geçirilýär. Ine mehriban tomaşaçylar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, bulardan başga halkara adaty gatnawlarda karantin düzgüni. Çempionlar Ligasynyň ýeňjesi näçe gazanýar? Guinness'ň rekordlar kitabyna giren aýna köpri. Misirde ýokary tezlikli otly tory dörediler ýaly habarlary saytymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban müştaqlar, egerde biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten biziň Atawatan Türkmenistan projeleniýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi kysany görüşenjek, hoş taý bolun.